Bunlar paytaxtda suwun gözlegine çykan 50 plastik tüýsüli bedireli adamlara ýygy-ýygydan dost gelse bolýar. Aşgabatyň durly sebitlerinde her hepdäniň dowamında suwun ençemegedek uzaklygyny kesilip durmagy ýerli häkimetleriň hem ýasaýjylara alternativ çykylgy hüdürlemezligi netijesinde adamlar her edip hifip edip azly kände suw tapmaň ýoluna çykýarlar. Aşgabatyň iňgur ilatly etraplarynyň biri hasaplanýan Paraxtedi mikroraýonunda pensiýende güni uzaklygyny suwun bolmazlygy sebäpli adamlar 9 gatsaň ýerdemininden çykýan adatça baglary suwarmak üçin ulanylýan suwdan peýdalanmagy mejbur boldular. Şu näli çylýan suwuny bilem, çok ýene kösüne şundan alýarsyn. Adamlar suwun dowamly kesilip durmagynyň özlerini qyn güne salýandygyny aýdyp zerenýärler. Biz mehman ýelikçiler sadaka berýäs. Geçen 4-nji gün gelemiz gerek azlar ýokdy. Ýene şu 4-nji gün hem gelip şu Hudaý öleje üşmelege adamy şu suw ýok, kösüne suw öýüň içinde bir gram suw ýok şu var. Aşgabatlylar howanyň gyzynynyň 40 gradusdan hem geçýän jokramy ysysynda ençeme günnäp suwun berilmeýänligi sebäpli ağır günleri baştan geçirýändiklerini gürrüň berýärler. Adam bolanak, suw bolanak wagty hepde de borsa bir küçüýerek bolýardykan şonda da mane äter kesilýär şeýle adamlar suwsuzdan. Şeýle günümizde görýär. Bolardan suw tasap şeýle günümizde görýär. Bu ağırlykda Aşgabatyň içinden geçýän emeli kanalyň töwereklerinde hem bu ýata suwdan plastik tüýselerini doldurup duran çağlara gözüň düşýär. Abi! Ala boklas galy. Yetkinjikler başga ýerden suw tapmandyklaryna aýdyp üý hajatlary üçin bu bulançak suwdan peýdalanmaly bolýandyklaryny gürrüň berýärler. Bu ağırlykda Paraxtedi mikroraýonunyň ýasaýjylarynyň ýeke-täk suw çeşmesi bolan ýerdemininiň suwunyň hem akysy barha peselip diňe damjalap başlaýar. Bulam kesildi. Ana bulam kesildi. Näme edildi? Suwgu tartdy ýanyna. Boldumny suwgu kesildi, damjalap tordy. Suw ýok, näse gele bermedi. Ýatlap geçdik, eýen bir aý töwerek wagt bäri Aşgabatyň durly raýonlarynda suwun uzaklygyny kesilýändigi, degişli resmiýetleriň hem hiç ýyly çykylgy hüdürlemeýändigi barada izderli maglumatlar gelip gowuşýar. Yerli ilat suw üçinçiligi bilen baglykda degişli resmiýetleri edýän arz şikaýetleriniň jogapsyz galýandygyny aýdýarlar. Azatlyk radiosynyň hem bu mesele bilen bagly yerli häkimet wekilleri bilen habarlaşmak finansiklary şowsuz oturdy.